web saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tamaşaçylary. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Elbette bugün sizi biz Türkmenistan'da paytahtımızda şu vaqtda geçirilen innovatsion texnologiyalar, texnikalar, telemetriya alıp habar berilişi, yetirilişi ve esasan hem ağır gatnaşykaly bir näçe ulgamlar öňünde ajaýyp sergiden salamlaýar. Elbette bu sergi paytahtymyzda yerleşýän Sewda Senagat Edarasyna geçirilýär. Bugün bolsa ilkilenji günü şeýledämi? Elbette. Öňümizde ýene bir näçe ýyllar dowam eder mehribanlar. Oşo sebäpden bugün günü size ýetirjek videomda tomuş edip, egerde gelmäge meýliňiz bolsa, ýa-ni islegilerseniz başysyny biz şu ýerde garaşýar. Biz bolsa öz dörejilik toplarymyz bilen bugünkü sergiden bir näçe fursatlar size ýazga geçirdik. Biziň Türkmen portal web saytymyzdan daşlaşmak.